Kollarım götürüp göğe, güneden hatadan diledim tova. Yalqayıcı yaradan ey bar Hudayım, nurana seherden yolladı pekli. Canımız, ruhumuzun mahbubi, yalqayıcı yaradan ya perverdigar. Hata bizim rehim Allah'tan, cipa bizim vefa Allah'tan, kesil bizim şüpha Allah'tan, günah bizim pina Allah'tan. Hata bizim rehim Allah'tan, cipa bizim vefa Allah'tan, kesil bizim şüpha Allah'tan, günah bizim pina Allah'tan. Kemal bolon beneni, rahmet tanavında götürgün Allah. Yollarım içine in aydın yola, köngül pekligine yetirgün Allah. Canımızın, ruhumuzun mahbubi, yalqayıcı yaradan ya perverdigar. Hata bizim rehim Allah'tan, cipa bizim vefa Allah'tan, kesil bizim şüpha Allah'tan, günah bizim pina Allah'tan. Hata bizim rehim Allah'tan, cipa bizim vefa Allah'tan, kesil bizim şüpha Allah'tan, günah bizim pina Allah'tan. Peygamberimizin doğulan gününde Mevlüt gecesi dören bu goşku setirlerinin aydımı tayin olan soň näkili klip etmeli? Kimler klipde keşip döretmeli diýip fikir etdim. Ahiram artistler däl hakyky durmuşdan hakyky adamlary düşürmeli diýen karara geldim. 50 ýaşynda eje bolan. Eje bolmak bagtyna garaşan, arzu eden, umid eden peşne wagt gelneje. 59 ýyllap bile ýaşaşan ýan ýollaşyndan jyda düşüp aktyk çoğluklaryna gowanyp Allah'a şükür edýän 80 arkaatyn baýmyrad ağa. Oğlunu gyzyny öýürüp çykaryp ýetişmäkä ýan ýollaşyndan jyda düşen soňam ilkinjije aktygyna ýan ýollaşynyň adyny dakyp onu bagryna basan ene käkilip gelneje. Bularyň ählisini şol älemleriň serweri kalplamynyň Soltany gözel Allah'a bagyşlanan aýdymda olaryň ykbalyny, olaryň kalbyna Allah'a bolan sevgini meniň size görkezetim geldi.